Git! Her! Git! Adım yap! Yürü! Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyran Watan habarlary gepleşmegdaşyz. Şugun hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu resmi namalaryň taslamalarına hem-de birnäçe meselelere garaly. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary we şu ministrler kabinetiniň sanly ulgamy arkaly nowatdaky mejlisine geçirýär. Mejlise resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna sereder we käbir meseleleri aralyp maslahatlaşar. Hormatly prezidentimiz sanly ulgamy arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa meclis tarapyndan alınıp bolýan işler barada habar berdi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilmegi we döwlet baýdarynyň döwletmeginiň 30 ýylyg münasibetli şu ýylyň maý aýyna güdüň nutulan çäreleriň beýlnamasyna laýyklykda Milli Geňeşiň halk maslahaty, jemgyçek birleşikleri hem-de döwlet tüzümleri bilen birlikde alma amaly maslahat geçirildi. Döwletimiziň durmuş ykdysadyny ösüşiniň ileri türýän ugurlaryna nazar alynıp, hukuk bunyadyny döwre bapyrystyrmak boýunça işler dowam edýär. Häzirki wagtda mali ykdysady we beýleki tüzümleriň hünärmenleriniň gatnaşmagyna birnäçe ministrliklerden hem-de senagatçylar we telekeçe birleşmesinden ýurdumyzyň Sewda senagat idarasyndan talgytlar hakynda gümrük kodeksi, daşy ýurt maý goýulmary hakynda kanunlary kämilleşdirmek boýunça gelip gowşan teklipler öwrenilýär. Soňra hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewa söz berdi. Babaýew milli kanunçylyk kämilleşdirmek we döwre bapyrstyrmak boýunça alınıp bolýan maksatnamalaryň işler barada maglumatlar bilen çykyş etdi. Häzirki wagtda iş toparlaryna durmuş ykdysady, demokratik özgertmeleri öňe halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini gowrandyrmagy, ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny we halkara awraýyny artdyrmagy önükdirilen kanunçylyk namalary seljerliýär hem-de olaryň üstüne işlenýär. Hudusanna halk maslahatynyň agzalary, mejlisiň deputatlary, Mali we Ykdysadyt ministrliginiň hem-de talgyt müdirliginiň hünärmenleri talgyt hakynda, Türkmenistana daşy ýurt maý goýulmary hakynda, kärhanlar hakynda, paýdary jemgyýetler hakynda, lizingler hakynda, telekeçilik iş hakynda kanunlara, ýetgetmeler we goşmaçylary girmek hakyndaky kanun taslamalaryny taýýarlamak bilen meşgullanýarlar. 13-nji maýda Aşgabatda Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýanyň parlamentary forumy hem-de dinanlaryň dialogy ýokary guramaçyk derejesine geçirildi. Halk maslahatynyň agzalary wagt edip düşünýär şäherlerine işe gatnaşýarlar.
Köpçülüklerin habar berişlerine iyililerli çıkış edip, hormatly prezidentimizin alyp barýan özgertmeleriniň, ýurdumyzyň halkara başlangyçlarynyň hemde kabul edilýän kanunçyk resminamalarynyň mazmunyny we ähmiýetini düşündirýärler. Hormatly prezidentimize kanun çykaryjylyk babatda tejribe alşmaga, demokratik hukuk döwletini ösdürmegiň ýoluny Türkmenistanyň taryhy tejribesi hemde häzirki döwürde gazanan üstünlikler bilen halkary jemgyýetçiligini tanıştyrmaga ýardym berýän parlamentary gatnaşyklaryny mundan meýlekde giňeltmegiň zerurdygyny bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Muhammedow söz berdi. Vice-premier ýurdumyzda maý goýumlarynyň özleşdirilişi, bu doklarda tenagat kärhanlarynyň işe girdirilişi we täze iş orunlarynyň döredilişi barada hadabat berdi. Şu ýyl öýrümçilik we durmuş maksatly iri deskalaryň 52-sini işe girdirmek meýilleşdirilýär. Yanvar-aprel aýlary aralygynda düýpli maý goýumlaryny özleşdirmäge bölünip berilen serişdeleriň 59 göterimi durmuş maksatly binalaryň we 41 göterimi öýrümçilik maksatly deskalaryň gurulşygyna gönükdirildi. Häzirki wagtda işiň şu görnüşiniň netijelerini ýokalandyrmaga gönükdirilen toplumlaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Iqtisadi işleriň görnüşleriniň sanyny artdyrmak we puwdagy sanyl gomy giňden onaşdyrmak boýunça Türkmenistanda amala aşyrylýan çäreler bilen baglykda geljekde de öýrümçik hemde hyzmat edişi goýumlarynyň täze kärhanlaryny döretmegi, höwüslendirmäge, amatly işgirlik gurşagyny kemale getirmäge, şeýlekim idara kärhanlary döwlet tarapyndan belgi almak ulgamyny kämilleşdirmäge gönükdirilen işleriň alınıp barmagy gözüňde tutilýär. Şeýlekim vice-premier Ministrler Kabinetiniň 13-nji maýda geçirilen mejlisinde talyk ulgamyny döwrüň taraplarına laýyk getirmek hemde Türkmenistanyň salyk kodeksine üýtgetmeleri we goşmaçalyk ýermek boýunça hormatly prezidentimiziň beren tapşyrygynyň ýerine ýetirişi barada hadabat berdi. Şoňla baglykda Mali we Iqtisadiýat ministrligi tarapyndan degişli ministrlikler we puwdaklaryň durmuş idaralary bilen birlikde alınıp barýan seljiriş işleri barada maglumat berildi. Onun netijeleri boýunça bir näçe teklipler taýýarlandy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, milli salyk syýasatynyň netijeliginiň köp babatda döwletiň ykdysadynyň durnukly edişini kesgitleýändigini, halkymyzyň durmuş derejesini ýokalandyrmak üçin goşmaçy mümkinçilikleri döredýändigini bellädi. Şoňla baglykda degişli kanunçylygyň kämilleşdirilmegi we salyk ulgamynyň döwre baplaşdyrylmagy ilkinji nowatdaky wezipeleriň hataryny durýar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Hemde vice-premier salyk kodeksiniň maddalaryny ýene dergedek düýpli seljermegi, üýtgetmeler we goşmaçalary degişli tüzümler bilen alalaşmagy hemde doly işlenenden soňra Ministrler Kabinetine garamaga bermegi taşyrdy. Soňra vice-premier döwletiň mali terişlerini netijeli ulanmak maksady bilen görülýän çäreler barada hadabat berdi. Häzirki wagtda bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-nji 2050-nji ýyllarda durumjy ykdysadyny ösdürmegiň milli maksatnamasyna laýyklykda 2020-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň ýurdumyzy durumjy ykdysadyny ösdürmegiň esasy ugurlarynyň we maýy goýum maksatnamasynyň taslamalaryny işläp düzmek bellenildi. Şoňla baglykda degişli kararyň taslamasyny taýýarlamak işleri amala aşyrylýar. Şonda ministrlikler, puwdaklaryň durmuş idaralary we häkimlikler tarapyndan zerur bolan hasabatlary we maglumatlary bermegiň düzgüni hemde möhleti anyk kesgitlenler. Gözüňde tutulan ägli serişdeler we mali ykdysady görkezler Ministrler Kabinetiniň başlygynyň degişli ornatmarlary bilen araşlar. Mali we Iqtisadiýat ministrligine teljerler, statistika baradaky döwlet komitetine garalar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyzyň 2020-nji ýyl üçin baş mali meýilnamasyny düzmäge hemme taraplaryň oýlanjykly çemeleşmegiň mümkindigini çekip, hödürlenen teklipi makullady hemde vice-premier bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Sanyl Gomarkaly Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow söz berdi. Vice-premier Neftka toplumyny täze kärhanlary we iş orunlaryny döretmek boýunça alınıp barýan işler barada hadabat berdi. Şeýlekem toplumyň kärhanalarynyň, deskalarynyň sany hemde täze deskalaryň ulanmaga berilişi, işgär birlikleri we ýalňyç energetika toplumyna goşmaça iş orunlarynyň döredilişi barada hadabat berildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, öýrümçi kuwatlyklaryny peýdalanmagy ýokalandyrmak, täze iş orunlaryny döretmek üçin durmuşa geçirilýän toplumlaryň çäreleriň möhümdigine vice-premieriň önsini çekdi we bu gurda degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Uradgirliýew söz berdi. Vice-premier täze kärhanlary hemde iş orunlaryny döretmek boýunça geçirilýän çäreler Obajyk we Daşky Şoğurmak ministrliginiň maksatlaryny ýürüte hasabyndan çykdyjlar tölemek hakynaky çözüdüň taslamasy barada hadabat berdi.
Akıl vilayetinin täze Döwrewap merkezinde Owagy jok we Daşky Şow Goramak ministrliginiň buyurmasy tasyna halkara atçylyk ýokary okuw mektebiniň hemde atçylyk ilmi öýrençlik merkeziniň binalary gurulýar. Şoňla baglykda 2020-nji ýylda bir iki desganyň ulanmagy berilmegi bilen täze iş ornlary dörediler. Atawatyň başyna belençäli Döwrewap köpürli traktorlaryň, gowy çekici enjamlaryň we kultivatorlaryň ikinji we üçünji tapgyrlarynyň gelmegi bilen baglykda bir tenkeleri durandyrmak üçin täze iş ornlaryny döretmek meýleşdirilýär. Ýurdumyzda gowy we beýlik owaç wekillerine ýydyk etmek, şeýlegem gallar onu taýýarlyk görmek işleriniň dowam edýändigi barada hem hatawat berildi. Ýa-da kwatda degişi ministrlikler we puwdaklyň duranyş idaralary tarapyndan Owagy jok we Daşky Şow Goramak ministrliginiň maksatlaryny ýürüýte hatawyndan öňüm öndürjüleri ýerine getirilen hyzmatlaryň hemde güýberlen haritlaryň hatawynyň müçerine berilýän ýeňilligiň ýögedin dolmak üçin taýýarlanan resmi namlar seljerildi. Şoňla baglykda vice-premier hormat prezidentimiň garamagyna Owagy jok we Daşky Şow Goramak ministrliginiň maksatlaryny ýürüýte hatawyndan çykdyjlaryň töleglerini geçirmek baradaky çözgüdüň taslamatyny ödürledi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ilkinji nowatda oýsanagy toplumyny okunly ösürmän wezipelerini çözmek bilen baglanyşykly döwlet siýasatynyň mühim ugurlaryny bellädi. Döwlet daşlarymada degişli çözgüde gol çekip, bir resmi namadan gelip çykan wezipelerini ýerine getirişini gödөгçülükde taklamagy üpçün etmegi taşardy. Soňra hormat prezidentime ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekowa söz berdi. Vice-premier täze tenagat kärhanalarynyň işe girdilişi we täze iş orunlarynyň döredilişi barada hatabat berdi. Vice-premier döwlet başlarymyza gödөгçülük edýän düzümindäki ministrliklerde we puwdaklyň dolanyş idaralaryna hereket edýän kärhanalaryň sany hem-de olaryň hatabyna durýan wezipe birlikleri barada hem giňişleýän hatabat berdi. Hyzgysanyna geçenliň degişli döwürlen deňeşdirlerine täze iş orunlarynyň sanynyň artanlygy bellenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, Guruluşyk senagat toplumynyň öýrençik kuwatyny pogturandyrmak nukdaý nazaryndan ýylatyň iş bilen üpçünçiligini täze öýrençilikleriň döredilmeginiň möhümdigini belledi. Soňra vice-premier Aşgabat şäheriniň bizmeýin etrawyna gurulýan energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezini ulanmagy tapşyrmak üçin görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Häzirki wagtda bu ýerde alınıp barýan guruluşyk gurnama işleri tamamlaýjy tapgyra gadam basdy. Duranyş we öýrençik toplumlary guruldy. Öýrençik bölümlerine ýesaty enjamlar guruldy. Alınıp barýan ähli işler bir gödөгçülükde saklanýar. Öňde barjy tehnologiýa enjamlaryna hyzmat etmek we olary talaba laýyk awatlamanyň başarnyklaryny öwrenmek maksady bilen merkeziň hünärmenleri daşary ýurtlarda hünär ýokarlandyryş okuwlaryny geçdiler. Energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezleriniň ulanmagy berilmegi, ýurdumyzda hereket edýän elektrik stansiýalarynyň enjamlaryny awatlamagy, tarp edilýän wagty azaltmagy we ýurdumyzyň ýokary derejeli hünärmenleriniň taýýarlanmagyna ýardam berer. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, elektroenergetika puwdagynyň bir mühim desgatynyň işleriň bellenlen möhletine laýyklykda dolu tamamlanmagyna we açyş dawrasynyň ýokary gurulmuşlyk derejesinde geçirilmegine bir gödөгçüligi üpçün etmegi taşardy. Soňra hormat prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Glyzowa söz berdi. Vice-premier täze tenagat kärhanalarynyň işe girdilişi we täze iş orunlarynyň döredilişi barada hatabat berdi. Şeýlekem Akyl vilayatynyň Kaka hemde Babadyhan etraplaryna ýokary tehnologiýaly iri dokma kärhanalarynyň işe girilmegi bilen köp tanly iş orunlarynyň döredilýändigi aýdyldy. Bayram şäherindäki dokma toplumyna ýüňüpligini öndürýän öýlemçiligi, Daşoğul paýta girme fabrikinde agaç we izolýasiýa serişlerini öndürýän öýlemçiligi döretmek boýunça işler alınıp barýar. Hususy ýolgamy ösürmekde berilýän golluglaryň netijesinde häzirki wagtda tenagatçylar we telekeçe birleşmesiniň agdalary tarapyndan birnäçe tenagat urly kärhanalar işe girilip, olarda goşmaça iş orunlary döredildi. Soňra vice-premier Türkmen halkynyň bayramyna hemde Türkmenistanyň sewda toplumynyň sergisine taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Bu wagtda iş maksatnamasy taýýarlandy. Oňa laýyklykda 29-njy maýda hali dokma we sewda puwdaklarynyň ötüşine bagşlanan serginiň Türkmen halçyk hyzmatyna gadyr goýýanlaryň bütün dünýä assosiasiýasynyň maslahatynyň halçyk gelin gyllary teýlaglamak dawrasynyň hemde medeni köpçülikliň çäreleriň geçirilmegi meýleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, Türkmen il halarynyň halkymyzyň ruhy we medeni gymmatlyklarynyň amumy keşfini özüne jemleýän bahaly gymmatlykdan aýtdy. Gadimy döwürlerden bäri we ençe masyrlaryň dowamyna ençe ustatlyk talap edýän bir çylşyrlyk hemde agyr hünäriň sirlerini ustat gelin gyýlar nesilden nesile geçirip biziň günlerimizde çenli getirdiler.
döwlet başlarymyz milli halçylyk budugynyň gazananlaryny dünýäde wagt etmek işinde her bir geçirilýän forumlaryň eýilýän möhüm ornuny we ähmetini belläp, şeýle çäreleriň türkmen öýrenmelerini dünýä bazarlaryna mundan meýlekde öňe ilerletmäge, yurdumyzyň öňüm öndürjüleriniň bäsişige goýuplygyny artdyrmagy gönükdirilmeligini bellädi. Hemde witse-premier olary ýokary derejede guramak boýunça bir näçe görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentime we ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa söz berdi. Vice-premier gözükçü ödeyen medeniyet ulgamyna işlerin ýagdaýy, şolsana Türkmenistanyna 2019-2025 ýyllarda sanlyk saýat ösürmegin konsepsiýasynyň we ýurdumyzda sanlyk saýat ösürmegin 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň ýerine getirilişi, şeýlegem täze kärhanlary we iş orunlaryny döretmek hemde Türkmen teatrsynyň odatly teatr festivalini geçirmäge görülýän taýýarlyk işler barada hazabat berdi. Medeniyet ulgamynyň idaralarynyň işlerini kämilleşdirmeň çäklaryny, olaryň maddi enjamynyň bünýadyny döwre baplaşdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek boýunça degişli çäreler geçirilýär. Vice-premier 21-25 may aralygyna Türkmen teatrsynyň oty teatr festivalini geçirmäge görülýän taýýarlyk işler barada hazabat berip, onuň çäklaryny paýtagtymyzdaky teatrlarda dürli sahna oýunlarynyň görkezilýekdigini, teatr toparlarynyň ýol başlarynyň hemde dürejik işgärleriň gatnaşmagyny, iş maslahatlarynyň geçirijekdigini aýtdy. Festivalin açılış davrasynyň barşynda sanly ulgam arkaly daşary teatrlarynyň ýol başçylarynyň we dürejik toparlarynyň çykyşlary gözüňe ötülýär. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiň garamagyna festivaly geçirmegiň meýilnamysy güdürlenildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, medeniyet ulgamynyň idaralarynyň işlerini mundan meýlekde kämilleşdirmegiň döwrüň taraplaryna laýyklykda ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamagyň ähmetini bellemek bilen bu babatda vice-premier anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz teatr festivalini guramak bilen baglanşykly hödürlenen meýilnamany makullap, bu çäreni ýokary guramaçyk derejesine geçirmegi, ýurdumyzyň teatrsynyň oturan gazananlaryny hemme taraplaryň açyp görkezmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz şeýlegem ýurdumyzyň ýokary gazananlary barada gurrun berýän türkmen halkynyň milli dep desturlaryny, ruhy dünýäsini ýeňden açyp görkezýän täze sahna oýunlaryny döretmegiň zerurdygyna üns çekip, bu gurda degişli görkezmeler berdi. Soňra döwlet başlarymyz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýluýewa söz berdi. Vice-premier täze kärhanlar we idaralar açmak, täze iş orunlaryny döretmek boýunça alınıp bolýan işler barada hazabat berdi. 2022-nji ýylda bilim terbiýeçilik idaralarynyň saglyk goraş, sport, beden terbiýesi aldyş we beýleki durmuş maksatly täze desgalar açylyp ulanmaga beriler. Munyň özi tutuş ýurdumyz boýunça müňlerçe täze iş orunlaryny döretmäge mümkinçilik berer. Soňra vice-premier 2021-2022 okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli umum bilim berýän mektepleriň uçurumlarynyň gatnaşmagyna soňkyjaň hemde Aşgabat şäheriniň günü münasibetli davralary geçirmäge görülýän taýýarlyk işler barada hazabat berdi. Bayramçyk davralary Garaşsyzyk binasyna hemde Ahir vilayatynyň Göktepe trabynyň Azgant owasynaky 27-nji orta mektepde Berdimuhammed Annaýewiň heýkeline gül leselerini goýmak çäreler bilen başlanar. Şol gün ýurdumyzyň ähli orta mekteplerine halkyň arkadagy zamanat şygary bilen bayramçylyk davralary guralar. Türkmenistanyň döwlet çerkiniň öňündäki meýdançyda köpçülikliň davralary guramak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gözüňe ötülýän davraly çäreleriň maksatnamasyny makullady. Hemde olaryň iň ýokary guramaçyk derejesine geçirmeginiň mümkindigini belledi. Munyň özi uly durmuşa gadam basýan ýaş türkmenistanlylaryň aňyna soňkyjaň davrasy barada iň ýakymly ýatlamalaryň galmagyna ýardam berer. Ýokary ruhlentik ýagdaýyna guraljak davralar ýaşlarymyzy täze üstünlikle ruhlandyrar. Olaryň ata watanymyza sevgisini hatsartdyrar. Ýurdumyzyň mundan meýlekde gülläp etmeginiň beýikligini, ahlasy dähmet çekmäge höweslendirir diýip hormatly prezidentimiz bogurdy, vice-premier degişli taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, daşary işler ministri Mehmedowa söz berdi. Vice-premier ilki bilen hormatly prezidentimiziň ýençe meýilleriň dowamyna diplomat hökümini bitirip watanymyzyň daşary syýasat ýörelgesiniň durmuşa geçirilmegine, daşary ýurtly hyzmatdaşlar, şolsana awrel halkara guramalar bilen oňun gatnaşyklaryň ösdürmegine uly goşunt goşýanyny bellädi. İki taraplaryň hökümetary toparlarynyň türkmen tarapyndan başlygy bolmak bilen döwlet başlarymyz netijeli döwletara töwda ykdysady we medeni ansanperwer gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça maksady gönükdirilen işler geçirdi. Şunun bilen baglanykda Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň putrandyrylmagyna uly goşandy üçin hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň fermany bilen dostlyk ordeni bilen syýralandy.
Vice-premier döwlet başlarymyzy bir ýokary tiýlag bilen tüýsürekden gutlap, oňa berk jan saglyk hemde watanymyzyň we halkymyzyň beýikligine amala aşyrýan giňerimli işlerine täze ajaýyp üstünlikler arzu etdi. Hormat prezidentime gutluklar hemde hoşniyetli arzular üçin minnetdarlyk bildirip, bu tiýlaga Türkmenistana we onuň halkyna tüýsürekden hormat goýmagyň şany hökümine hemde diýip bolan Türkmen Rus dostlukly we hoşniyetli goňşulyk gatnaşyklarynyň miýdemezliginiň aýdyň alamaty hökümine garýanyny bellädi. Şeýlegen bisiler gahrman arkadagymyz tarapyndan başlanan ýurdumyzda bilent halkara awraýany getiren paragatçyk süýjülükli daşar tiýadatyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň subutnamasydyr. Soňra vice-premier intellektual ýetişlik ulgamyna daşar ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary ösdürmek boýunça görülýän çereler barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda 2020-nji ýylyň dekabr aýyna kabul edilen Türkmenistanyň intellektual ýetişlik ulgamyny ösdürmegiň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasynyň gelip çykan wezipeler çözmekde ýürütülýän halkara guramalary, hususan intellektual ýetişligiň bütün dünýä guramasy hemde Ewraziýa patent guramasy bilen hyzmatdaşyň giňeldirilmegine möhüm orun degişdir. Şu ýogurlar bilen baglykda degişli teklipler hödürlenildi. Şöyle teklipleri durmuşa geçirmen ýollaryny maslahatlaşmak üçin şu ýylyň maý aýynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2021-nji ýylyň 21-nji maýyna çykaran kararyna laýyklykda döredilen intellektual ýetişlik obýektlerini goramak boýunça Pugdagary toparynyň nowatdaky mejlisini geçirmek teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, intellektual ýetişlik ulgamyna awraýly halkara guramalar bilen hyzmatdaşyň gösterilmeginiň Türkmenistanyň daşary iqtisad strategiýasyny ýurdumyzyň häzirki zaman dünýä hojulyk gatnaşyklary ulgamyna üstünlikli goşulmagyny üpçün etmekde, ýöňde barjy sanlyk hemde maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny iş ýüzüne ornaşdyrmak boýunça daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary pugtyrandyrmakda uly ähmiýetini bellädi. Döwlet başlarymyz hödürlenen teklipleri makullap, vice-premier bu gurdaky toplumlaryň işleri ýerli dowam etmegi tapşyrdy. Hemde bu ulgamda iň gowy dünýä tejribesine öwrenmegiň, hyzmatdaşyň degişli kanunçylyk, hukuk büniýadyny sazlaşdyrmagyň, onuň halkara öňlerine laýyklykda mundan meýlekde kämilleşdirmeginiň möhümdigini bellädi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyýewa söz berdi. Çakyýew täze kärhanlary we täze iş orunlaryny düretmek boýunça amala aşyrýan işler barada hatabat berdi. Ýa-da wagtda agentligiň edarasynda hojulyk we paýdaly jemgyýetleriniň bir näçesiniň hereket edip, olarda täze iş orunlarynyň düretilendigi habar berildi. Türkmen Demir Ýolları Agentligi tarapyndan ýük tiplavozlarynyň, Türkmen Awtologlar Agentligi tarapyndan ýeňil awtoloklaryň we keçe awtobuslaryň tatyn alınmagy, vilayatlerde ýolagçy awtomobilleriň hemde awtoturganlyk meýdançalarynyň, şeýlekem KAMAZ kysymly awtologlar üçin okuw we teýen hyzmat merkeziniň gurulmagy bilen täze iş orunlary düredilýär. Türkmen Hawa ýollary we Türkmen Deňiz Derýa ýollary agentlikleri tarapyndan täze hawa gemleriniň tatyn alınmagy hemde deňiz gemleriniň gurulmagy maksat edilýär. Bu bolsa goşmaçy iş orunlaryny düredir. Türkmen Agatnaşyk Agentligi tarapyndan agatnaşyk liniýalarynyň we tanly awtomatik telefon beketleriniň giňeldirilmegi, poçta hyzmatlarynyň täze görnüşleriniň ornaşdyrylmagy, akyl vilayatyna pudoň işgäler üçin ýaşaýyş ýaýlarynyň hemde döwrewap duranyş binasynyň gurulmagy bilen täze iş orunlarynyň düredilmegi meýleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ulug we agatnaşyk ulgamyna döwletiň ýeri meçerde maý goýumlarynyň goýulýanyny, şoňa görä ulgamyň kärhanalarynyň öýrümçi kuwatlyklaryny artdyrmalydygyny, täze iş orunlaryny düretmelidigini bellädi we bu gurda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime mejlise gatnaşyp dönüp şeýle diýdi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary 2022-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlarynda maliýeleşdirilmeň ähli çeşmeleriniň hasabyna ýurdumyz boýunça özleşdirilen düýpli maýa goýumlaryň möçberi 7,18 milliard manada deň boldy. Pudoklaryň önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak we sebitleri durnukly ösdürip, ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa gowlandyrmak boýunça işler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Döwlet tarapyndan uly möçberde maliýe serişleri bölünip berilýär. Şu döwürde täze belligi alynan hojalyk subyektleri 490 sany bolup, sebitler boýunça täze döredilen iş orunlary 1662 wezipe birlige deň boldy. Pudok ýolbaşçylar tarapyndan belli bir derejede işleriň alynyp barylýandygyna garamazdan
Pudoklar ve sevitler boyunca yerine yetirilmeli işler, amala aşılmalı çareler ve öňümizde duran wizipeler köp. Yurdumuzda toplumlaryň özgörtmeleri durmuşa geçirmek bilen bir hatarda milli iqtisadiyetimiziň senagatlaşma derejesini ýokarlandyrmaly. Sany iqtisadiyeti ve sany tehnologiýalary ornaşdyrmagy işçileşdirmeli. Dünya tecrübelerinin esasına tebii baylıklarımızı neticeli peydalanyp, milli iqtisadiyetimizin beýäsleşige ukyplylığını hassa arttırmaly. Kiçi ve orta telekeçiligi ösürmeli, hem de amatly işewirlik gurşagyny döretmeli. Pudoklaryň maýa goýum işçilerini ýokarlandyryp, içerik ve daşarky maýa goýumlaryny giňden çekmek boýunça neticeli işleri alyp barmaly. Türkmen halky çeksen rahmet, ýagar rehnet diýär. Şoňa görä de pudoklarda maýa goýumlaryny neticeli özleşdirip, döwrewap önümçilikler işe girilmek, şäherlerdir, owalarda, hatda çet ilatly ýerlerde hem goşmaçy iş oranlaryny döretmegi dowam etdirmek. İlatymyzyň ak yürekden we ihlasly rahmet çekmek üçin ähli şertleri döretmek. İlatyň hal ýagdaýyny mundan beýlekde gowlandyrmak biziň esasy borjumyzdyr. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, biz ministrler kabinetiniň mejlisinde bir näçe meselelere seretdik. Pudoklary ösürmäge gönüktirilen käbir resmi namalar kabul etdik. Şunun bilen ministrler kabinetiniň sany ulga marhal mejlisini geçirip gutarýar. Men siziň ähliňize berjan saglygyny, maşgala we dançylygyny berkarar watanymyzyň gülläp ösme uğruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýärin. Sag bolun. Türkmenistanyň prezidenti Boýragy Golçak resmi nämaýlykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanyly Berdimuhammedowyň başçylygyny Türkmenistanyň degişli wekiliýetiniň agzalaryny 2022-nji ýylyň 19-njy maýynda Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherine gulluk iş saparyna gitmäge ruhsat berildi. Şugun Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanyly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna iş saparyna amala aşyrdy we şo ýerde hormatly mehman hökmünde Russiýa Islam dünýäsi Kazan Summit 2022 13-nji halkara ykdysady sammitine gatnaşdy. Hemde iki taraplaryny duşklaryň bir näçe geçirdi. Kazan şäherine uğramak üçin ýerden gahrman arkadagymyz paýtagtymyzyň halkara howa mendiline geldi. Ýer bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanyly Berdimuhammedow paýtagtymyň halkara howa mendiline gelip, bu ýerden Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna iş saparyna ugrady. Kazan şäheriniň halkara howa mendiline Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygyny Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow we beýleki resmi adamlar mehirli garşyladylar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Kazan şäherine bolmagyň şäherlerini Russiýa Islam dünýäsi Kazan Summit 2022 13-nji halkara ykdysat sammitiniň bilelikde sarp etmeň ykdysadyety halalyň umum peýdasy mowdugy boýunça mejlise gatnaşdy. Onuň barşyna gahrman arkadagymyz çykyş etmek bilen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentine Volga Bulgariýasynyň islam kabul etmeginiň 1100 ýylyna başlanýan bayramçyk çärelerini çakylyk üçin minnetdarlyk bildirdi. Mehriban arkadagymyz foruma gatnaşyry üzlenip, Russiýa Islam dünýäsi halkara ykdysat sammitiniň Kazanyna geçirilmeginiň Russiýa bilen Islam dünýäsiniň ýurtlarynyň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny we öýdary düşünşmegini puturlandyrmakda Tatarstana aýratyn ornuň degişligine aýdyň şaýatlyk edýänini bellädi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň Tatarstan bilen munun meýlekde işen gatnaşyk etmegi, hyzmatdaşyň gerimligi ýeňeltmegi göýdüňni tutýanyny tasdiklap, munun taraplaryň uzak möhletli beýikliklere, ýurdumyzyň we Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky döwletleri gatnaşyklarynyň strategiýasynyň ýürürlerine laýyk gelýänligine anan bildirdi.
Yurdumuzun sağlık uğraş ve derman senat ministrinin guramağına paytahtımızdaki enenin ve çağanın sağlığını uğraş alma klinik merkezinde bilim ministrinin guramağına Mağtumradınaki Türkmen Devlet Üniversitesi'nde şerekeme paytahtımızdaki cemgeçilik guramalarının merkezine geçirilen hoşallık masakları işen hiyatide vesendi. Gahrimanı arkadamıdan bu merkeze gelip alınıp barlayan işler çağalın sağlığı bilen gıdıklanmağı hoşallık masaklarının esasını düzdü. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzda çağlaň sadaşlyk ötüşini ýol goýmak, şolar wagtda eneleň saglygyny gorumak we berkitmek ugruna döwlet tarapyndan ýygydyly aladylýar. Bu ýürüklere durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň ileri tutulyany ugrularynyň biridir. Sağlyk uruş ulgamynyň ötüşi lokmançylyk kömeginiň häzirki zamany ölçeglerini, ýurdumyň däpleriniň we gadananlarynyň dünýä tejribesini utgaşmagyny, ilatyň sağlygynyň gorulmagyny toplumlaryň çemleşme bilen urukdurlýar. Bu ýagdaý degişli urdaky ötüşlemede üpçünediýär. Degişli urda beren sepketlerini eýlenmegini gahrman arkadamydan paýtahtymyzdaky enäniň we çağanyň sağlygyny uruş almy klinik merkezinde bolup, alınıp barlayan işleri çağlaň sağlygy bilen gyzyklanmagyna aýdyň ýüze çykdy. Bular barada aýtmak bilen maslahatlara gatnaşyjylary degişli urda amal aşyrylýan işler üçin hormat prezidentine hoşallyk bildirdiler. Ma'lum bolýaly halkymyzyň saglygy we awadançylygy baradaky arada şeride köpçüliklerini beden terbiýe sagalyş hereketini höwetlendirmek ýygydyly durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Çağlar baradaky arada olaň sagdan bilimli bolup ýetişmegi ýurdumyz üçin uly gymmatlykdyr. Dünýä we daşary ýurt önüme önerjörüniň täze kemili enjamlary bilen üpçünedilen döwre we lukmançylyk merkezleri ýurdumyzyň sağlyk uruş ulgamynyň milli we dünýä ölçeglerine raýatlykda ukunly ösýanyna aýdyň şaýatlygy diýär. Sağlyk bilim ulgamyna geçirilýän giňerme çärelen hemmesi döwlet adam düşünür diýene şygarda öz beýan tapany täze taryhy döwrüň esasy wezipelerini amala aşyrmagyna uğradyny. Şeýlekeme jemgeçilik guramalarına Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Denanlar Birleşiginiň merkeziniň käýerdeşler arkaşyklarynyň milli merkeziniň Mağtumradyndaky ýaşar uramasynyň merkeziniň sağlyk uruş we derman senat ministrliginiň birlikde guramagyna 18-nji maýda gahrman arkadamydan Aşgabatyň enäniň we çağanyň sağlygyny uruş almy klinik merkezine barıp bejerge alýan çağlara degişli lukmançylyk hyzmatlarynyň berilişi bilen tanışma münasibetli enäniň we çağanyň sağlygy geljegi nazarlaýan insan perwer başlanýyşlaryny döwre we gadamlaratly hoşallyk maksady geçirilýär. Ýokary netijeler almak şanly senelere münasibetli geçirilýän ýarışlarda esasy güzepelen birini urlýar. Bu ýagdaý sport beýatçylarynyň gyzykly bolmagyny üpçünediýär. Häzirki günlerde ýurdumyzyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň beýnamatyna laýyklykda degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarışlar üstünliklere betlenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdirliginiň ýaşlar uramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň biletde guramagyny ýetkinjeklerin arasynda samba boýunça geçirilen ýarış kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Paýtahtymyzyň birinji urunaky ýarış gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Aşgabat şäheriniň birinji uruna voleybol boýunça geçirilen ýarış tejribeleriň artýanyny ýaşar etdi. Ýarış tälimçileriň uly gyzyklanmasyna münasip boldy. Şuwlar sport beýatleşiklerine giňerim berilmegi gaýratyny ähmiýetliler. Ol türgellere tejribe toplanmaga mümkinçilik berýär. Bu ýagdaý Türkmen Döwlet Binägerlik Gurulşyk Institutynyň döredilmeginiň 10 ýyllyk münasibetli geçirilen ýarışlarda görmek boldy. Ustatlyk artdyrmakda öz borçly mektebe öwrülýän ýarışlarda esasy wezipe ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Her bir türgeniň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýarışlar geljekki üstünlikleriň özendir. Sport beýatleşikleri hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Ýarışlar talip türgelleriniň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Ustatlygyň anam ihlas bilen utgoşmagy ýokary netijeniň özendir. Hormat adamlar, nursa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtaht Aşgabatda 19-nji maýda saat 20-den 20-nji maýda saat 20-de boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan welaýatyna ýetgäp duran burda howa barıp demirada kunmatardan telde sekundda 10-15 metre etýän şemal utar. Howa gijetine 18-20 gradus gündüzine 30-35 gradus kenaryaky etraplaryna 22-27 gradus maýry bolar.
Ahir vilayetinde ütkap duran bulutlu hava bu nordan teyiligi sekundda 9-14 metre etiyen şemal uçarı. Hava gijetine 17-20 gradus gündüzüne 31-36 gradus maylı bolar. Mari vilayetinde adkem bulutlu hava alıp demiradı nordan teyiligi sekundda 7-12 metre etiyen şemal uçarı. Hava gijetine 18-20 gradus gündüzüne 30-35 gradus maylı bolar. Liverpool ayetinde adkem bulutlu hava alıp demiradı nordan teyiligi sekundda 8-13 metre etiyen şemal uçarı. Hava gijetine 19-24 gradus gündüzüne 30-35 gradus maylı bolar. Daşuğul ayetine ütkap duran bulutlu hava alıp nordan teyiligi sekundda 9-14 metre etiyen şemal uçarı. Hava gijetine 17-20 gradus gündüzüne 29-34 gradus maylı bolar. Paytahtın Aşgabatda ütkap duran bulutlu hava alıp nordan teyiligi sekundda 9-11 metre etiyen şemal uçarı. Hava gijetine 18-20 gradus gündüzüne 31-33 gradus maylı bolar. Yurdumuzun şu may ayının 20-sine magnetik hadisesinin qoğuşaq tesirli bolmagy aşylýar. Edi vatandaşlar yaz pasalyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkap durýanyny nazara alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tolan böreşikleriniň kadadan 6 törüm artmagy we howanyň akymynyň ütkünmegi bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňoýsuz täsirlerini öňelmek maksady bilen agaz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ileşler bulary berk berja etseňiz ýylyň islenip basanda öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watan habarry paşamy jemleýäs. Berqadar döwrütiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşüň özünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şünür. Hoşsa bolun, edilýär.